Yine suratını görüyor ha. Günten suratçılığı tarafını işe tar vermeli. Yamadım kaka. Men sen oğluna. Talanda men. Senden avtomat geçti. Onun bu surat ne mi? Ha? Şular ya suratta var men. Muht çektiler şundan o çekerdim o. Muht işten Allah'ın öyle korusun. Yani hanyan talandım. Ay kaka ne mi diyorsun sana? Senin ılgım turun da yazır ya. Sen talandın gelip gittiğin talat mı? Sen mınna sen Da Vinci. Mınna da men. O men surat çekip bilen o men güllür pul kadar yani. Şunun sayesinde de yiyeceğin bağıtlı. Yani kadri biliyorum. Yok ama aydırla oğlum. Bak kademiden alıp ben kakan oğlum o daşında yıllar. Daşarda. Ya öyle yerine kakan. Yok sen yelçede ya oğlum. Kaka nereden yere gelirken başka temelere çıktık. Suratı geçer. Akıllı tarafı da ona şu iki suratını tapağını düşündürüp verme bana. Ver cevap ver. Tapağı değil mi? Şu kağıdın birini al kaka. Ne? Şimdi tapağı görüyor musun? Bana biri yiyeceğim, biri mi yiyecek ya? Bana tapağını uğramak için. Kaka şu kağıdın tapağı kalınlığı, yumuşaklığı, surat çekirde sinişi, Blue Hills'ten kağıdat ve onun benden o surata karaş. Blue Hills demek ne öyle? Göktepeler öğlen Türkmenistan'a çıktı. Blue Hills, Göktepeler, Hocalık Cemiyeti tarafından öndürülen. Eğerki vakitte ulu istek bildirilen bu önüm dünya standartına layık gelen. Blue Hills. Sizin isteyen kepiliniz, sizin isteyen kiliniz. Türkmenistan bağıtıyarlığın mekanı. Türkmenistan aydın sağdın mekanı. Türkmenistan bağıtlı çağılığın mekanı. Milli liderimiz, Kahraman Arkadağımızın, hormatly prezidentimiz Arkadağlı Kahraman Serdarımızın sayesinde bağıtlı çağılığın mekanı Edi Türkmenistan'ın vasfını gelecekte aydın sağda salıp dünya yetirecek zekinli yıldız aydımçılığımızın Türkmenistan'ın otunu ilkinci baskanacaklarının biri olan müngden biri show bahsleşimizin ikinci tapkırı devam ediyor. Edid adamlar, hormatly tomaşaçylar, hemişeki dep bolup gelişýärler. Bugunam gepleşigimiziň bu sanyny emin agdalar toparymyz bilen tanıştyryp başlaýar. Türkmenistanyň at gazanan artisti Devran Saparov. Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdiýewa. Mahmal owaza bagşymyz Pelwan Halmuradov. Şeýle-de gepleşigimiziň kerpanyna dep bolup gelişýärler. Biz öz hormatly kardeşlerimiziň birini mihmançylyga çagyrýar. Bu edek mihmanımız Ufat rejissör, Ufat aktör Murat Mollayev. Seylede öz toparmyzyň adından, Ýaşy Show Production adından prodüser Ýaşy Goşonow. Mehman halipalar, salamu alaykum. Hoş gelipsiňiz. Ýörüýte şu gün biziň gepleşigimize wagt aýryp geleniňiz üçin, zekini çağılamyza bir berjek bahalaňyz üçin öňünden sag bolsun aýdýar. Size tüýsürekden minnetdar. Halipa hökmünde Devran Saparov başlap berdiňiz. Başlasın. Assalamu alaykum. Gepleşigiň başynda ozal bilen Mehriban Arkadağly Serdarymyza şular ýaly mümkinçilikler ötüp berýän üçin, biziň ýurdumyzyň parahat bolmagy üçin, o çağalaryň arkaýyn mektebe gatnamak üçin, umumy adamlaryň gowy ýaşamak üçin ulanlar edýän milli liderimiz Mehriban Arkadağymyza, Kahraman Arkadağly Serdarymyza, prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Öz adamdan emin agdalarlaryň adynan. Assalamu alaykum, hormatly halipalar. Kaderli kardeşler, bäte satnaşan jigilerimiz. Assalamu alaykum mehriban tomaşaçylar. Size ýanky aýdan ardy bolanyňyz hasyl boldun. Hakykatdan bäteş gitdiçe has awqyda çekilişli ödem bir emin agdalar tarapyndan her bir sözüňe ullakan jogapkärçilik bar. Şoň salyny da jigilerimiziň hem sahnadaky her bir aýdymyň setirine de şoňa jogapkärçilik barda. Şu adam şeýle sahna seredýän Maral Durdiýewa, Pelwan Halmuradov gaty agyrynıpdyr da.
Bedeli bugün baha almak katı kıyın olacak ya Allah. Dine devranı seyredip devrandan harayıflaymasınız. Yani Yönü de uğranı qatar kayın olmaң diýäň. umuman köpüň söýgüsini kazanmak kıyın zat. Yani köpüň içinde çağalan söýgüsini kazanmak ol has kıyın zatla birim kadiyanna. Hem ullun hem kiçilen söýgüsini kazanıp bilen kadarly dostum, mehriban kardeşimiz Muratcan bugün bize mihmançılıkta çağalar Muratcan görseler özlerine de bir ruhi güç bolar mı kadiyanna? Hoş gördük. Assalamu alaikum. Halifalar, mustaqlarımız. Biz ine başlarına diýäňiz da ödüňiz tolgun ýaňyz. Ýöne men kiçi wagtym merjendanelere gatnaşypdym. Ýöne çağalar bizden 100 esse beter tolgun ýa-da. Olaryň şular ýaly edil çykyş etjek pursatlary her bir pursatyny hiç gaçan unutmaýarlar. Onuň bizem şolaryň ömründe iňmir ýatdan çykmajak pursatlarynyň arasynda bolmamyz bizi has begendirýär. Awa şun ilkinji tapar müňden birine geldik. Awa çağalar hakykatdan ham bir saýlamak kyn iş ýa. Ýöne öňkisalarna seredemizde käbir tomoşaçylan käbir başga pikirler ama egerde hemmesine bolýa diýip otursaň bäsleşik maksadyny ýitirýär. Şu ki alın ala meydan diýilen ýaly şuta gelin aýtdyň de halk gördi. Maksat näme? Şol sesini halka dinletmekdämi? Bolly. Halk dinledi. Awa galan zat ine biziň emin agdalarymyzyň eline bolýar. Awa gowdan gowsuwa kyn, awa ýöne hemme zada haýyl bolmaly ýöne utulsaň şol sana ulu sapaklygyny düşünmeli. Şoň üçin näme biz başlalyň, mena berde bitiren adam ýok, ýöne bir arasynda öz pikirjigimi aýdaryn. Bizim näme şular ýaly seret öňkü gepleşikde başgarakdy iýam has. Näme diýip baylaşypdyk. Şular ýaly ýurtda ýaşaýar, şular ýaly bagtly döwürde ýaşaýar. İlk bilen Allah Taala şükürler bolsun, soňsuz şükürler bolsun. Soňam biziň arkamyzyň dagy bolup duran arkadamyza, arka dagly ferdarymyza çäksiz alkışlar bolsun. Goýolaryň jany sag, ömürleri uzak bolsun. Sag bolun. Ona näme hormatly emin adalar, gedekligine çağalamyzy sahna çağırıp başlamana wagt bolly. Biziň sahnada ilkinji çykçeçek bolýan jigimiz Altınay Durdugylyjy. Garşy alýar, başdyra. Biz paytahtymyzyň merkezine ýerleşýän elitni restoran Central Park'ta. Hareketmäňizi ýakymly pursatlary öwürmek üçin, lezzetli duşluklar üçin ören gowtekli. Her gün saat 12 bilen 3 aralykda business lunch 39 manat. İçinde de şunça tagamma. Karhanaya idara bolup gelseňiz, aylyk gürleşseňiz, ýene de 10 göterim ardalaşgan bar. Ine şeýle açyk gowada oturup bolýar. Adamlar Central Park elitni restoran, dünýä tagamlarynyň lezzet almak, şäheriň gözelligini seredip dinç almak bolar. Hemmesi bar ýogy 39 manat. Akşam gelip şu lezzetini alacak bolsaňyz, iýem 10 esse bahasyny töleýäňiz. Central Park'ta akşam ara bu ýerde turmagy, ayak basmagy yer tapaňyz. Kaçanda bu ýer gelip tagamlaryny bir dadyk görüň, söz tapmarsyňyz. Birinji hepdesini hatda kofyna çelim. Mut adamlar gelin, görüň. Bu lezzetini duýýandan soň ýagşy maslahat düşünip begenjiňde çay bilen elli maslahat. Elitni kim? Lezzetli dinç almak, iyi içmek her kime münafitdir. Salam, men Altınay Durdugylyjy. Şonky ýerine getip berjek aýdym, direk hakykatlyň dile getkäbem aýdym. Käbelerin biziň niflerine ýalgyş getirip, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň ömrü uzak bolsun.
salam, mehriban halipalar. Şeyde bardat diye. Men üçin diye in yakin insanım. Hem in ulumuştuğum käbem ejem diye. Şuunki çıkışmam diye men käbem ejeme diye. Bir ulu arzularını bir diye men şu müngden birin finalına çelim katnaşmak diye. Şoň üçin men gaýdamda da ejeme dile etdik gaýtdym diye. Äderim ayarlagyny bilen geldi. Näme aýt men etip berseksim? Eje hakda diýäýdi. Züleyha kakavan dilek etkemem aydım. Wah. Onna gaty duýugy bermeli bolsun sen. Ne halipalardan bir gözüňi tutmaly, emem size etçek haýystym. Şu çağa aýdym ýerine ýetirenne artık hiç bir hareket etmeye sahnada. Durur, bir noktada seyreder, aydımını yerine yetirir, yine durur. Aydymyň dogry ýerine ýetirse bolýar. Böyle. Şonu Daha gözüne näme tutayın. ýa? Şerik diýse boldy. Daha iyice haklıydım aýdyp bolap berip bolmada haklynda. Olam şeyler. Olam şeyler. Kabul bolanma ruhum tupanyna döwgeler gelmez. Sen maňa dilek käbem, dilegde ululup oňalanyň men. Dilegleň bolmasa dünýä hopbatyn mehribanym. Nädip oňalaýyn men? Dilek käbem. Sen maňa Ece barda kim aydınlarım qawla ya? Hemmesi. Hemmesem qawla. Saadif. Boş qysy. Awa, Halipa Şahyryň sözlerini. Ilki bilen şoňa sawalsyny aýdýar. Şolar ýaly goşgy üçin. Ha, doqoňşym men. Dilek hakda köp sawalsyny aýdýar. Şolar ýaly. Hada gaty Ýerine täsir berip ne edip durşulaýdyma. Züleyha berip durdy. Goşgydam gowul ilmara ödem gowaýtdy. Züleyha mı? Züleyha aýdanda söz ýok. Şol Züleyha beren tagamyny berip bilim jigin. Züleyha baka berem daga bu Züleyha gowaýtdy diýemok men. Wala. Wala. Men çyna bara yeterlik boldy da, yeterlik boldy. Şol ýüregi bar ýanjy bir zatlar bar, şol barda. Aýdymdy. Sözün näme, o adyn näme? Baray, bir zada bar. Halipa.
Jigimizin sesinde şirinlik var. Var ha. Var o. Şeylerlikte Devran Sapar. Senin Mene geçti diyen inni kitap qara. Bolya diýär. Ha. Ene soňky Inni tapkyrlar. qoğuz aydım tap, qoğuz tüýüz aydım tap, onuň galanam görbermelle menadir. Ýeňji diýän biljek gal. Ýeňji bolar ýa bolmaz biljek gal. Falanlarla, ýanky diýişiň ýaly, ön gowaýdan innikide gowaýtmanan milýan galçy. Şundan geçmek üçin ýeterli gaýtdy diýjek bolýan. Bilen men üçin şolar ýaly, bular pikirini aýdy bermeli onu. Edem şo pikirdi. O saatlan ýangat. Maral Durdyeva. Men jigime bir bellätim gelýärdi. Şo goşga okudyň ha. Şonu howlugyp okudyň. Ony bir duýup okamaly, şoň içine girip okamaly. Züleyhan köp diňle. Züleyha yaman içine girip ýaşap aýdypdyr da şol aýdym ýaşar ýalyk edipdir. Men şol aýdymy ýetatanam şol eje barada aýdymyna has köp diňleýän. Züleyhan aýdym şol eje barada. Howlukdyň diýende goşga okamaly. Howlukdyň biram gorkup aýtdyň. Tetiň titreýär diýeniň eden ak. Şeýle gerek? Alsyradyň. Alsyradyň diýen şoň üçin Maral Durdyeva siz ok diýen. Ya Ok, o näme dat? bolýa. İngilizce öğrenip bermeşurlar. Şu üçüncü tapkıra geçmene yankını Devran diýdi. Şoňa yeterlik ýöne ondan aňyrda men göremek. Sebäbi gaty güýçli oglanlar barda, gyýlar bar. Sen özüň bäsleşdiňine düýün taýlykda zatda gördüň, dinlediň ha. Şolary görüp, şolaň çykyşlaryny görüp, geçen sandaky çykyşlary görüp, Maral Halipaň diýen sözler bilen alalaşýan özüň hakda berilen baha ýa-da ýok. Men innik sanna seni hayran kaldım. Has hayran kalırdarın, qow aýdym taýlap gelerini isen. Geçýän diýär. Ýok, innik sanna şu oýuny görkezek bolsaň, onu şu wagtdan biz yola çykda jetip görme diýjek bolanadym. Ýok, onu neçe golamak men. Şeýler çağalar ba. Hiç hili aýdymyna duýgu zat bermän, ýerine ýetirýänler. Bıgyda duýgu ba. Hawa bana şu. Şunyan men şonu niýjek bolýan, şoň üçin men ýykasym gelenak, ýok diýesim gelenak. Innikide men gowy laýyk sesime boljak bir ynamlaýdym bilen gelerini isen, şolar bilenem deň derejede durjak bolar nip ynamyň bolsa men sana hawa diýeýin. Berýän sözi? Söz berýän diýip bana, söz berýän. Enelere başlanan aydımdan hem gowda. Ha. Ne halipa tutunsaň özüňe. Şu ýa-ni gurumda geçemen halipam ýok diýdiň däjigim. Ýokman bir halipa tutun. Halipa tutunsaň has maslahatlaşmana gowda. Hem özüňe aydym saýlamana gowy, öz sesiňe gelişäjek. Onuň indi kitap kırdanam geçebilersin. Şundan aýt, şuňa da bar. Bolýançy? Tene başa ukyplar. Ondan hem üstünlüğü olayım o. Maral Devran Halipa bolya diýdi, Maralan bolya diýdi. Bolya diýdim o. Pelwan Halym Ratfam. Benim bolya diýdim. Onu nesip edenden Altınay Durduly zwanam inni kitap kırda görüşýär, etip otajygym zan saňa üstünlükleri ardy edýär. Bir gowy el çarpalyň oglanar Altınay jigimde. Başsyna. Salam, men videoda nesip edenden ýetem ýaşadyk. Özüm kiçijek olmasam arzuly unlukan. Şu arzularımıza da nesip bolsa yeter. Bizim yurdumuz arzularımızın bolýan yurdy. Elik arkadan serdarymyza köp sag bolsun aýtjaz. Salam aleykum Emine agalary. Gel dost, gelsene şeýle. Salam aleykum halipalar. Waaleykum. Ýaşyň dostudur we. Ha, ýaşyň oglunyň dosty. Ne Murat Molla dostum bilen salamlaşdy. Ne? Hakyky dost diýen dost. Sen dostum bilen dost bolan hakyky dostdur diými? Barny halipalara salam et gaýt. Ay bolýa. Barjakmy? Aydym bilen salamlaşsan olar bilen. Gel.
Ay sen geliyor ha. Hem zat ütköye abi. Näçe ýaşynda bu? Habib bar, Habibim dost ken abi. Zekirin içinde. Ele tekirin Geçen içinde. tapar 6 yaşımda 7'in içinde deydi. Hava. Ay tüveleme. Yeni ütkemenlere eger ha. Oğlumun dostu oldu. Ha da çık boyası. Ha o, oğlun dostu olup dur oğlum. Oğlum bilen dost. Adas boy ötüpdir ha. Ha da çık boyası. Şu at boy ötüpdir. Onu geçen de Ha, näle yemedekler çekti. gelim näle şunu. Ajo ber ya. Her yani ot geldi. Yönü iyem yüzüne deredende bir ödün hakikattan hem şahtın açılıp gidiyor. Pozitif. Sen Bizim dostumuz abi. Edi sana bırak haş ettiler men aydeyin sen bizi dinleyecek mi? Var. Şu ağan deydiler bäsesin geçen sanına şöyle kömek etsin ha. Şonu yankı dilin alya diye onun ay şu müngdemire men seni şu tay geçirdim da tip sen ay diyan diye şu şeyleme ona artarayan diye ağana Ben ay demedim. diyormak değil mi? Şunu Görülmezlik etýändirler ya. Şeyledirler. ağana zordan 2 aydım 3 aydım geç gitti sen beytmerdin ha. Yok o. Gön bir aydım boldy. Gönü biraydım ha. Meselede. İsmail'i bilen mi İsmail'i? Hava. Müngdün bir aydan. Hava. İndik zanına sen şoň bilen sataşýan. Ne dersin? Meselede. Gördüň dämi? Bäh, o söze täze urakdyr be. Ana. Bäh. Nämaydım iň gyzykly ýeri. Hatice. Inni muňa ýalňyşmadym 3-nji tany atnaş demşi ýa 2 demi? 3'te ha. 3'te bolsa muňa Paragat Burjaev absolutny sluh diýdi. Şu ýaşynda tondan çykan okşaýly gowdatlar aýtdy. Ha. Mektepde da gowtan alýansyň ha? Hava. Bäh. Gençlige mütkeşe kerak. Gençi. Eşiklerini täzerliňmi? Hava. Kim alyp berdi? Ben pulli oynadım. Ecem. Ne atyp ýygnadyň? Kayra valdy. Toya gitip başladyňmy ýa toyda aýdym aýtyp başladyňmy? Toyda etýän. Aydım. Ha, yer köşeğim daş et ber oğlum bol. Hay malade. Öğren. Doğdun. Nämeden? Doğdun ne? Ha. Görýän mi? Ullaram bilen ha käbir toňuny dadyny var ege. Ha, du tar tarlaýarlar. Geçtin. Bolly geçdiň jigim sen. Geçtin zigimce kutlaýar seni. Alzırayam şu an. Ya biz alzıratsaga meň diýär o be. Hay bu diýär alzıramýar malade tabi.
Sen ne orada var Hatice oye. Indi özüňe baka versene, näçelik goýaly? Senki talhan näçelik goýaly? Özüňi saýlan. Mesele dälliýdi. Üçlük bolýarmy? Birlat bada. Ola bir hil bolýar diýärmi? Üçlüge bir hilrak bolýarlar ha. Üçlüge gowdanlar ha. Ýagylşama odan näle işlüň? Awa, bolaglar. Muň wara bir tan sagat bir professional tançaýa urup durmaň. Taňsyň kime öwretdi? Dädem. Däden çağıraylyk, mı kim öz? Kakamıza däde diýär solun däde. Näme diýär? Aslında näme diýär? Kakamıza däde diýär. Kakama däde diýär. Ejeňde näme diýär? Eje diýär. Pulo näme diýär? Pul diýär. Das. Öyle. Kakan, sen aydym üstüne köp işleýän ýaly. Jeliliňe bunça ýygrak geldi geçen sanna. Ay men köp işe. Näme üçin? Ha gel am ýanktan özüňe etip bersene. Haýşede berk geçeň. Am berk geçeň. Haýşede. Berk geçeň. Ene geç ýany. Ey. Tuweleme ene. Geçin ýanyna geçin ýylysyň. Am. Ene. Ene ýanjana dursana. Gatyg taýarlapsyň da. Men dogry aýtdymmy? Ýöne bir azyk bar, tans bar, aýdymdan salaja üntüni bölýär. Ýöne ýaman odan tansa urudypsyň ama özüň tansymy diň ya. Şoň tans bilen aýdymyň ikisini bir günde urudyň da goýdy ýa-na. Mümkin bolsa şo tansy özüň ýerine ýetirip bereň. Özüň. Mikrofonu ulavra, mikrofonu. Gyzykly ýeri bar agam, gyzykly ýeri. Sen nirden öwrendiň agam? Ya aýl galang diýen tansyňmy? Ya, şo. Täze tölegeni pňsa aýdymyny goýup, şonýalyp, awa görkedip, şonu taýynladım da şonu. Onlara mökdeläpdir bolýany, tansyna. Şonu näme etse, şonu etjek bolup. Şu çağda var men bir zat gördüm de harizma ba. Awa, harizma da bar. Yüzüne seredende hökmäni suratda yüzüne egleýär. Ha, o da in kıyım zatdan bir de. Harizma diýilen zat, meselem öz aurosy bolýar. Eýem seredende eýem daş töweregine ne isteme seretdir ya. Onun diýjek bolýan zatym şo zat bar eken men. Kakat onýarlar lekin kakat bolly. Gaýdaýyn gaşydan. Kakat olur ýarlar lekin. Özüne çekici. Really kakat gapdyny durýar bolen günüň bulut tutup duran ýarlar. Kakan diyor, fizat diye ma kakan sen. Kakadan begani yandırıp oğlu beydip nemedi bilse oğlu bilse. Sen hasyal pırlayanlay bağlam, sen hasyal pırlayan. Sen ne men özümü görýänjigim. Bol bilir. Yo sen diýerler. Keret. Yo bu beydimi men oğlulandan sen ýaly boljak. Mara galipasın bir gurşne derede bir koçut kulkur kere. Son şu adayda otyň gülen bolşygyny nepdi. Bir звук gurul öti şu. Vibrasa. Mikrofonu tutkul bala. Ayho gullip bolmada ha çyny bilen o. Ya utandırma. Ana. Utandırma, çağa utandırma, utanjam öyle. Şunu geçirin ay mena. Yo onu geçirmeden bolana ha ýatwan biljekler bir de şunu geçirmedik. Gözüme gelir durur da. Geçen sanna doğum meselesinde durup geçtin de ne doğum? Hava. Aydımda da gorkady öyle her meselene de o. Bir kadar yerinde bahaneyim sizin tuğalım. Öde yaşına da gülýärli o. Öde yaşına gülýärli. Allah can gözümüzü değmesin. Birinci klasda doğru değil mi? Birinci klas. Hava. Sen esasy sen diýäňa, sen köples diýän söz var. Kakan näýle adam bolýan, esasy näme münasip bolmaly? Baydak. Baydamda münasip bolmaly ýa oglarlaryň berşi. Gelecekte şo baydagy kän döwletde göterjek çağalan berşi. Ana çapak çalary muçy. Meni goý bermäli. Şeyleme. Yeni bir aýdym. Ýanyň alaýsana bolmadan. Ay oğlum bilen gowdu asfal. Ýanyň alaýsana. Oğlum bilen gowdu asfal durup goý bereli, sen goý berjek gel ya Allah şükür. Habibcan gördüňmi dostum? Mayda. Geç o senin ýanyna geçsene. Habib gelsene dostun ýanyna gel. Ýanyna berje ol. Ýene goýdum. Beren bolsaň Geç ýanyna. Bir topakyn leyp bereýin. Ene Bolany. Seni aýtmak berjekmi? Ha? Hey. Yo elden mikrofondan mana gelendir. Yo gara sorma te bolamy. Aklar gara sen te bolam.
Hay dur ver yanına dostun yanına git. Lan yan neyle kucaklap durdun ha şonu yaldırsana. Ya Habibcan aydım aytmaktan meter kıyında dedi ya dost olup başarayan eken. Görüyor musun? Ava. Ya kaçan tanıştın onun bilen? Ha? Kaçan O tanıştın? 3. bölümde. Ha. Ne Üçüncü bölümde. Tanışan da maksadın näme diye? Ey ne sonra görüyorsun maksadın ne? Yo dost olmakdır da ha maksadın näme diýip ökman näme. Yaxşı. Öz yanıma geldi. Özü geldi mi? Ava. Näme dedi? Dost olalım dedim. Dedi. Hava sen ne dedi ola? Benim böyle değil. Ökünün oktam oğlanlar. Yok. Habib dostun näle aytma aytyan eken? Oy. Oğme. Aytma öğretmeyen mi sen dostuna? Öğretecek mi? Öğreten, diyeceğiz. Öğretirler, bana bir yüzünü açarlar, utanıyarlar seyredene. Malades, akıllı, ikisem akıllı bilen. Ava. İkisem dost olsa var ona. Sen oğlum yerine var ya. Ha, dostun kutlu da, geçti dostun. Kutlayan dost. Ana böyle, indi sana öz yerine var ya oğlum. Var olcum, Habib sen yerine var oğlum. Ana, ene, bana ordun. Şunu aytsana sen, ediysen şunu aytsana. Şu katnaşyalar içinde bähteşetin gelen kim? Bayram. Bayram Pehlivan Halipan şagirdi mi? Şoň bilen çykdyň gelemi? Hava. Gel onlar, gel Ya ara. soğumalı. Vah. Ana. Gel onlar, gel. Ona näme deli? Ferhat, ýaşyym. Geç yerine otur. Häzir näme deli? Aslında şundan soň men başga jagan çykarjakdym ha. Ýöne Edizanyň aýdan sözi üçin bizde Pehlivan Halipan şagirdi mehmançylykda. Bayram Töreýew sakna sagyrýar. Gel Bayramca. Hey, manaň ordun. Oğlum, söyleme, ferartırıyor mu? Ay näme diýin kakamjan? Hakykatsyna sırp bilen zok öňe onçagyň bir soýla. Alçanla olalanda hakikaten ferartın. Onna diýmek hemiden sen ulanmasyn da. Tapaklan ettin mi? Okudan gelen denem etdim. 5 sanan 5 aldım. 5'lik alsan feraram alarsın. Onna diýmek kelip bakadan gözüm açylmandyrdy. Bizde öyle ferarı yoktu. Başka maşinler adı. Ondan ferarı näme etsin? Ferrari ma Cuma ýagyn oýjak. Näme üçin Cuma olacak? Suud etmek üçin kaka. Haýsy kymmat maşin alsaňam ýanyndan daşaryp ýagyn olkazely. Emma Cuma ýyl şolardan güýçli bolmasa pes däl. Men şonu suud etjek. Berekallah. Berekallah. Ine. Ine. Hadi. Salam, ben Bayram Toraýew. Bugün emin adalarım biri benim Halipam Pehlivan Halbratif eken. Halipamyň ýüzüni gyzartmajak bolar. Iň gowçy kişilerden birini görkezler. Fırsatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Ay Bayramcan. Edebine döneyin nilan olan şey. Salam Halipam. Aleyküm tuvalı. Ağam tanıdın mı? Awa. Ha? Pehlivan Halipam. Söyleme. Bu da benim oğlumun dostu olup çıktı. Ay Nurdur şağaçıklar. Hoş gördük Bayramcan. Hoş gördük. Awa. Ene Halipa'nam otur karşında. Ana. Arma. Baron. Mın diyen adını eşittin mi? Awa. Ha? Ne yamaydım aydalanla? Aycan. Aycan. Tanıksaydım ha? Halip Rozat mı? Ay havalan ne? Edi canım tansulanıra aydım ayttı da. Esa sen dinlemäge taýyn mi? Awa. Ha buradan senden gowaýsyn ama. Aya sonra anı koyur ayarsın. Mesele däli disýetim bir ýerden öwrep. Böyle. Bayramcan. Yorulma.
Yaşasın dostluk. Mana daňyp saklaymasaň o. Ey, be. Karşıda elem ya küçük şey. Ahotkan gördün mü Murat? Ahotkanı. Alvar yürek korket tadın. Yürek korket hani. Tadın yürek korket. Ana o ağırda yürek kayıt mümkün bir aşağından. Ağırda yürek kayıtın o dolap yürü. Yang kiyala yürek ak sen yang. Yo, wah yang itu sekolah. Ya. Gel ara ha. Bol be. Otur dur gel bari. Be. Bola ikisine birini al kal birini oyar yerlerler. Hayır ne olacak diye mi? Biliyor musun? Suudi Amerika'da varında iki tane kovdat koyan onun yanındaki şunu alay diyene yok şunu mu kovart duruna ikisini mi alaydı ne diyor? Şosa ikisini koyan birini koyup birini al kal yerlerler. Sonuçta ikisini mi kaldıraylı mı? Hava. İkisini mi ayrayalım ya? Ha? İkisini mi ayrayalım? Kaldı ne dost? Yok, kalırıp olmaz. Bula eyyem geçti, bula eyyem geçti. Yine biraz gün sen yerine de geçti. Ya bir maçka emin adalı masada söyledir. Kıyınandırarsın da. Sen. Be. Ne mi diyen doğru kalipa? Yok, mine hiç adam edemem kıyası. Sen alt kalacak diyorlar. Sen geçmeli ya da ağan diye ikiniz de haytı birini behteşik devam etmeli. Ben devam ederim. Ha? Yo birini de oğlum da sen. Haytı mı? Ağası o vaytı demeyim mi? Canım. Sen kalacak bana seni. Ha? Yo edit geçaytın mı ya? Haytı o da birini gitme o da kim gitsin? Ben bu yemeğini çeke oğutun. Sebebi? Ben alacak. Sen kalacak diye. O da şey deyip de ha o. Ya bir yerde kalacak mı ya gidecek mi? Çıkacak mı şovdan? Açıkçak kal. Ne hemen de halifa. O da ne? Ağasam şey deyip de men alayın ay bolya çıkayım. Gaysın ay deyip de. İkisinden birini al kalmalı. İkisinden birini al kalmalı mı? Bana uğradı illay. O galaysın. Evet can kiçirekten çak inni kilo mu gelebiliyor? İnni kil gelecek mi? Bir denne senadır uğrasak son uykulap son gelecek mi ya? Gelecek. Ayyo bu gelen. Ömkütü dağım gelen deydim ha? Gelen. Yo söz verse sözünden duruyan ken biliyor. Böyle geliyor ha gelecek deyse. Ayın bıçağıdan o insana ayırdığında da aynı bıçağı da doğru. Gülü alacak ayıtta. Bana uğradı ya sen. Şu geçti mi şey? Ya bu geçti. Var mı yerine de geçsene sen? Var. Haval. Havaman var. Davay. Havala şart ya mı? Ayın o zaman malades. Kimi dinlem ayttın onu? Hemran dinledin mi? Sizi. Men dinledin mi? Seyledirem öğüttüm ne? Be. Seyledirem öğüttüm o. Sizi dinleptir ha? Yönü yan kız yerine öğdün. Çok odunladı biliyor musun yan kız yerine? Ay. Can edin valla. O zaman yerine öğdü sayttı. Malades'im. Mena bolya diyen pelvan. Doğru halifa bolya dedi. Siz ne mi diyen? Ayın bayramcana niyet yok diyeceğim buna. Edep olup dura, nur olup dura çağı. Hakiki. Sizin bolya diyen. Maral dur diyor. Şunluk. Onu üstünlük ardı ödelicigimi de inni kitap kırda Bayramcan benim görüşüyor. Assalamu alaykum merhaban tamaşaçılar. Ben Atiyar Sarif. Men münden bir bəsleşikde damana yorundan çıkış etken. Şonun için Alincan den dikmen halk aydımını getirdim.
Biz yaşlara şuna real mümkinçilikler töredip beren Mehriban arkadaşında akma tertarında köp sağlatını açan. Assalamu alaikum warahmatullahi halipalar. Wa alaikum salam. Men Türkmen halkı aydım Ali insam diyen aydım getirdim mümkün o da ne etip Hey!
Yandırma beylemi Ene, ay benim turayını. Ene. Şaga da var, ulu bağışılan köpsünde yok zat var o. O da var bir duygan her adam böyle doğulup önüsen yerinin şerti özüne tanış oluyor da. Hava. Şun yala misal için her vilayet öz yolunun öktü oluyor, öz yolunu. Hava. Yok diyecek kulağını. İnteres mittidar nedir kan? Ha. Gıdıklanma döröttü. Şuna gıdıklanma döröttü. Şu damanaydım nedir ka deyip. Hava. Net onun. Hasap değil ya yankılarda. Sağol Ali. Ene Muratcan, sen ne etti? Yerinden turdum. En nam tikenekledey doğruymaydayn. Men qarasmadım o doğruymaydayn. Şeylese boydun. Yo, umuman mumara tembr var başka da dey. Ol qıyğırına arkayına alıp ödüm barmaltı alı var ya o. Anırtında da yine zapasam du. Jigim, men sözüm yok. Doğruymaydayn. Hiç kimim şu görücüleğim şu tomaşaçılığım hiç hile sözü yoktur jigim. Ava Allah'can sana dine avray versin. Ava hakikatına yani halipalan bella kesişali. Bizim yaşıl tohumuzu belente parlatsak yiğitlen bir olup geç. İnşallah. Tuğlama. Sağol, öyle mi? Ina tıngot solar yazdı hatta. Üyüz iyisin bilen su dedip ava berekellah jigim yolun akparsın. Atıyarsan senin var şu datlardan var. O datlar değil de sana şu datlardan netice çıkarıp adam kovaytmalla. Sağol Ali. Kop. İnni kitap qara gelende inni kızanımıza gelende bundan kovaytmalla valya mı? İnşallah. Tuğlama ay düşüncesem o o yan diyişme sahnada gülüyalık gelişip dur. Şol zaman Goran bıçağı. Diyapazonum o. Hava. Halipalar mümkün olsa yürü vardı ulamaydı. Aha. Biz yaşlara şunu real mümkünçülükler dörtüp veren mehriban arkadamıda, arkadalı kahraman Hazreti Erdamıda köp sağoldu. Oyaların zanlar sağoldu emler oda koyun il vakit tutukyan tutum işler hem işler o başlar etsin. Arzulan hazır olsun. Kahraman arkadağılı kahraman Erdamı sayesinde toylar bezecek oğlolun bir olup ava. Şey mi damadı şu enene atağına da koyup yaşamak nesip etsin. Senem en atağın koyundur. Ve ihtiyarsan onunla ne deyip orada inni kitap qırda da zigimdilen görse zigimzan sana ing tüccarda olur. Sizin ardı var ya. Yerciyim. Salam nahran tomuzluçular, men de öyklerim arazdık deyip. Emme bəsləşlərime sizin arzu edeyim. Nahran arkadağımıda, arkadağlı kahraman serdarımıda. Çağır ömrün köp sağolsun ettik. Devlet gelli. Salam halipalar. Ve aleykümselam. Tayar mı? Gör.
Türkmen gelini saramadım aley gel gör halimi vay. İpek köynek giymiş ayna dizinden, Sirali benliyorum ak yüzünden. Sevem dediğim vazgeçmiyor nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini saramadım aney gel gör halimi vay. Sevem dediğim vazgeçmiyor nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini saramadım aney gel gör halimi vay. Geçen geldim Kovayt diyorsun, şu an şeyle alanda hiç geri neme deryalık kat yoklar şuna var. Plan atıp ahta karayal neme yok. Salıcı yaramayanı bilir ya yöne fefinin var biraz kırlı bak. Şeyle mene bolya diyen kovdu olup geldi. Sınırlar doydan. Doğanım katnaşı yaramın ha. Doğan yan kıymak. Sen niçin ağlayan yılgır ediydim. Hava. Kadal çek bilen mi? Kadal. Bir kuplet bilen. Bir kadal çektirayız şuna. Bolya. Yürü. Beş vilayet, beş doğun, şolara menin direğim. Arkadağım sağ olsa, dinman uğrar yüreğim. Arkadağım sağ olsa, dinman uğrar yüreğim. Ay alley alley, canım can alley. Ay canlar sana ya yara, hay min kurban alley. Vah, sesine kurban olayım. Men varamın aslında başta aytta geçen yerde. Şunun bir favoritlerin arasında görüyanlar şunu. Başta şu fikir ettiniz, şu vaqt? Şu vaqta men varam, men şun anamın bar da. Şu olan sünnette var, şu kovaydı biliyada. Bundan keyin kovaydı biliyor. Murat, sen ne fikirde? Murat diye yankı bundan önce çıkışaydan çağı var ha. Şolya sünnette finala var biler diye. Yani bilen mi biz öz aramızda gurrun ettik ha bilen mi? Käbir çağalar 3-nji açelli barıp biler, ondan aňyrek geçip bilmedi değil ya da bilen mi? Onun edil çağı hakikaten birazcık ondan aňyrek gidebilecek. Ya İbrahim Tatlıses'in bir gol çeken aydımının yerini ayttı da Türkmen gelini. Şiireciğin berberli da yani doğru adamçılıkta ses sahibi. Bolivya da kağıt karlı bilya. Yani onu da aydımın seyirciliğinin açırmancık yerine yetirip verdi. İnimiz önksanımızda da tuvaleme deydirdi bey. Gül yani inimiz tuvaleme. Maral Kalipa. Böyle. Dora Kalipa da hala o dedi. Kim bitmetmek böyle dikeçeli. Kalipa. Böyle Cimcan. Ağam da. Ya giyinişini oraya hakiki Türkmen olup gelip duruyor. Sporda mühim olmuş sporda. An bir görüstü koyayım mı kamşum bilen? Ay maskara ederdim o ya. Damdamın bilen. Sağadan mahallen diyor. İndi kitaplarda da bolmalı sen o yaşsan. Böyle alayım. Devlet gelip berekella senden anamız ödedin jigim berekella. Doğrut gelin qaqasına aýra minnettar. Nähil jan çeken özüňem gördüň ha. Gatsi qaqas yok bunu çekeyim elim de. Allah.
Berekella. Barjigi man öthen bilen ne tip bolsa ne kitaplarda görüşýär. Здесь не будет шум, слов пустых не нужно. Я пою лишь для тебя. Не стремлюсь я в песне окунуться в чувства. Пусть звучит тебе хвала. Всем сердцем жажду я, если петь, то для тебя, если петь, то для царя. Я не могу найти никаких других причин, лишь тебя превозносить. Пожелал ты сердце вместо совершенства, все, что есть, тебе отдам. Цени всех песен недолговечных, страстного сердца поклонение. Пусть моя песня звучит лишь с целью, ведь ты достоин славы всей. Всем сердцем жажду я, если петь, то для тебя, если петь, то для царя. Я не могу найти никаких других причин, если петь, то для тебя. Если петь, то для тебя, если петь, то для царя. Johnny aydın'dan dinleyip görülün mü? Johnny aydın'dan maydı perziye moningam dinleyip görülün. Ha o. Aynur Canyan dinleýäňdi. Bir gämämin ýaňa. Şol gämiň bir mulaýymlygy bolýarmy, ýuwaşlygy bolýarmy. Şygydyň tesinde rahatlyk duýýan men. Oň ýaly güýçli tesem däl ýöne şeýle bir şunsundan çykýar da. Ha. Sen men köp inseran adyňyz da. Men esasy. Men seriýan zadym. Johnny aýdymynam bir dinläp göreli. Onda nähili usatlygy bar görkezsin. Все без тебя нет, лечу к тебе словно комета, и даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя, ведь без тебя дико мне, да, ты просто подойди ко мне, да, я знаю, будет нашим это лето, ведь ты моя, да, ведь ты моя, да, все без тебя нет, да. То, как зверя нас завоет, то заплачет, как дитя. И если ты найдешь во мне и нет, останови это мучение. Тот миг, когда я потерял тебя, там далеко была луна. Maral Durdyeva. Men ýan gaýdanym boldy dämi? Ine janr. Hawa. Sen diýen janr. Asıl aydymyň özü bular ýalyl. Hawa. Has. Öýdýär ýöne ýam has awdalap hem
Qoşmaça o da lavayd atırda mena. Dedim yok. Siz ne yürüyte diýen mi has gowlaryň soňuna goýan. Ay yok. Ondan men emin adalarymda diýdim. İlk şunu aýdasym bele. Maraldyr diýär. Näle gelmeň tolkun atyp kapitan da aljaratdymy? Ha? Üýtgejekler atapýan goýdun ha. Ağlatdy diýen. Sana şey dip düşündirmeden düşünen ok diýen. Eşitmedik adım bilen düşündirmerler. Tawa. Maraldyr diýär. Indi kışça Murat diýen ha. Men emin adalar bilen öýlere maslahat etdik. Bäteş başlamak. Ondan indiki ikinci tapkırda hem gatnaşyk çağalan sana berilýär. Şonu şunkide diýdim men. Siz özüňize goýasy. Mene şularyň içine birini ýykyp birini goýar ýaly dällidim. Hakykatdan şu aýyň 6-njy çağda näde bini emin adalan dereni özüm oturdum. Ya mehriban tomaşçy. Siz otursaňyzam, bäteşikdir. Oň hiç şuky ýok. Bir şow konsertlerle biri geçmeli, bir galmaly ýöne käwir ýagdaýlar bolýan. Şo çağalan indiki çykyşlaryny göresiň gelýär. Şu bäteşiň dowam etmegini isleýär-de. Biz ýaltanmyrz. Tomaşaçylar medreseler ýaldyrlar. Biz ýaltanmyrz, ýadamyrz. Hawa şoň üçin näçe bäteşim gydykly dowam etjek bolsa çağalarym ýene de bir ýedeklikini artyk görkezek bolsa, näme onu ýykyp näme etjek, dogrymy? Şoň üçin ilkinji sürede biz gitarada Johnny'nin aydınlarynyň muştagy Pehliwan Halmurat edip geçirýär. Bizim Johnny'miz. Ya Maraldyr diýen aýtda, sesinde gaty rahatlyk bu gyýdyň diýip. Goýun Pehliwan alyp ağlamaň. Ağlaçam şolo. Ha. Hemen bir gyýçagy az gatnaşýardan. Ha. Olanyrken. Ha. Olamam içinden şeyip saýlap iň naýbaşlaram finala galyp gidip otyr. Muratcan şondan gowlaryň soňuna goýdyňmy diýen ha. Ha. Jigiklemde tuwalamy ot ýalna hemmesem. Yan kaýdýanlaryň şu hakykatdanam. Ha. Bir belli bolan aýdymy alyp özüňçe işläp, özüňçe duýup aýdyp görkezmek. Ýam estilende başgaça estilýär-de. Biz şüýenem täzelik onuň şol aýdym hemmeti dinlendir. Awa bir yetkinjekleriň, awa Johnny'ni dinleýärler ba bolsa. Ýam ona başgaça biziň öz versiýamyz, öz tarapyndan ýerine ýetirdim. Mena gaty haladym, dogry. Arasyna bir helek Vostoga merýär. Hawa. Gaty duýuwaýdy. Bilen meraya bolan. Men geçen taparam, gownum ýetdi. Ýöne bu gedek has, geçenkiden has gowaýtdym. Devran Zapar, senin pikirin nedir? Aynen var, men pikirim bir gaty nemede däl, tuğula miksen bolýar diýdi. Şeýle de geçýär bul. Ha. Şeýle de geçýär. Munna var ýan kıymaralyň diýýär, hemen sesinde bir gil süýjülük bar. Hemen hukmany gıýgyryp aýtmak hukman nälidir daray bilýärmi? Sesem gerek bol, rahatlygym gerek daray. Gıýgyryp görkezýär. Gıýgyryp görkezýär. Yarın orada linkimiz zane. Netip bolsa Aynur Oraz we bilenim inni kitapkyrda görüşýär. Iň tijardylar üstünçi. Salam, men Omar Bazarow. Ilki bilen bir zada ýazasym gelýär. Bätleşim birinçden köp adam çykyşym halady. Ýöne ol men götleşim ýaly bolmady. Dogrusyny aýdym, biraz aljaradym. Ýöne netip bolsa bugün has başgaça çykyş görkezýär. Sözlerim gowy bolmasyn, tomaşa edin. Sumotun dünýä ýaýan. Gahrman arkadamyda, arkada gahrman haç serdarymyzda köp sag bolsun aýtýar. Omarcan, hoş gördük. Salamu aleyküm halifalar. Merhaba yaşa, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Yankı bäfeşde gördün, altısam geçti. Benim bäfeşim yokman bir gaýdaýym ali. İki tanam çağı aldı. Sen bir gaýdandan bolmajak bol. Inniki olam şeýle bolsun belki. Dinläli ýaşdy.
garip bolup gam mühünne galmışam. Bize çok adı sayada. Düğün etmedim şunu, düğün etmedim. Nala çolup zor tebiga gelmişem yandırdı canım ne deli sayadım yandırdı canım ne deli sayadım Kakana üstümüzden yol düştü sayadım üstümüzden yol düştü sayadım Bakana men bilmedim nedir ili sayadım men bilmedim nedir ili sayadım ina yerinden durduran yersi. Qarasılmadık yağday deyirlər ha. Tebe var ha yani. Yağsı dedim. Hüküm dedim. Hey yıkılaymasa da deyip oturtta. Yani ben ona yiyem gönü. Öngünneki yiyem aydıma bassağında neyem çınarlayan diyer na. Men özüm qarasmadım diye da. Oturdumlara maraldır diye qol düşünenlerle. Orjan hemen o ayttın bir kuplet neme koyup gittin bilýän mi şonu? Şol kan uzun bolup tutmasın deyip. Boloğlarının be halipalar bir qaytam iki de qaytaranda diye adı adamlar değil ha. Meşanın gıydı vezin meseyler. Meseyler. Tap bilir de halipacan. Tap bilir de yadanır bularım diyenler de. Yadatmayın dedim. Yadatmayın. Yani umuman qoğulay. Sizin adanı deyiptir, umuman aytsak qoramda. Bizden aladamı deyip aytmadın ha. Halipa sen özünden birce topakınlap beren şulayından. Ayni men aydan, menim aytdım bunu bolmar. Halipa bir var. Ayda ondan soň Meşanın gıydı vezin meseyler. Gamzalary can almaga kaseyler. Bak bizi düşman bilip kimi yukarıdan ayırmaz. Sizin özün oradan halipa ne çek baka hocam? Halipa'dırlar. Ay! Sağ ol. Aklına döneyim bak. Döneyim. Ine şeyle beren bakançı halipa sana ne çek baka veriyor. Halipa ne diyorsun? Men bolýa diýän. Maraldı Yok diyor. o aytda bolýany. Bu kadar has o aytdy. Aytma. Düğün Sen aytdırdın şulaydım ha. Diyor ne? Şulaydım aytıp berjeyim dedim. Ömercan senin sonuna gelaysan ayjıyım.
Aralıktakilerken geliyorum oturmasana ya. Öyleyken kösönmedi sonuna gelay. Bayrak almanı gelaydı ya. Et bayrak olmasa da öň sırasına gel sebebi. Bileňe bäsleşleňi tuwalamedir. Sen aydasın böyle mehran tomaşaçılar. Şu an tomaşa etip ay bu ne bäsleşik mi konsert mi? Öne gidip oturdu çıkan geç oturdu diğer boldagın. Ananın şu tapkırımız ikinci tapkırımdan şu Cemil'in ya. Ona üçüncü tapkırda şertler ütkar. Her 10 çağan. Ona min tagaytsak gal şertler. Yok. Begen yani doğruyum aydın. Vatanımızda şular ýaly talantlaryň barlygy diýsen begendir ya. Netice var Muratcan, parahat yurdumuz vardı. Ana. Parahat yurdumuz var. Allah gönen o. Her kim öz söýen kärine işläp bilýär diýjek kölen. Toylarken, bayramlarken. Zekinlerim şoň bilen ýüze çykýardy. Adamyň ýüregini jüýregi joşlaýdymaydy ýa-da. Ana yoksa da kalipa 50 yaşta seninle koyarsın aytdım öyle. Koyar ýaly. Koyar ýaly gaýta öjük ýa öyle. Inni wara bir aýdym goýduk diýeni ýaly bulara baka berip börde gör ýa. Omarjanyň netip bolsa isimlik ardy edýär. Inni kitaplarda görüşýär, jigim bilenem. Başsyna ýörjigi. Hoşlar. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Neydi? Neydi? Giyeceksin yani. Şeman'a çıktın mı? Şeman yerden yardım düşer. Büyük yapılmadı. Ne maçarını yitirdin mi? Açara yitiremem. Öydeki oğlunu anamı yitirdim. Tutmaya mı gittin? Ay bir kun gelmedim daha. Nerede oğlum? Şöyle açıyot ben olmayı olsun. Ay işte ol ne da aram. İşte giyecekler kalma bol yara. Yok oğlum ben diyecek ben adam. Hakikaten mi işte oğlum ya da öykelen olayamadın. Giyecek bunu işler. Ya adam yok da. Bunlar üyde oturup ülkeler derdi yani. Böyle adam. Ne çağıralım öydeki doğulumunun bu. Yok oğlum ya bu dine doğulumunun verilmeli mi? Yattan çıkarmamışım. Ayal maşkılı. Kututuğun ayalın. 3 tane var bu uyanır. Mekir, tüyüstü hem de güldetleri. Birinci kıtayet de bar. Yok, mekir demi falan yok mu? Üçüncüsü Gülcak'ın güldörde var. Bak birinci ikinciğine iyi şey söyleyeyim. Yani şu an yar iyice. Gülü nereden tapma? Öngünden alat etmeliyken komşum. Gayret et Allah. Kuvvet verdi. Komşu. Gitti. Ayağını vertene dedi. Hakkını uyuma. Sen ne yapacak? Nimetçim. Dinlerim işim olmadı. Şarkı işim olmadı. Köyüşüm yatırım derken yetti. Doğru olsun. Allah razı olsun. Gülcahan gülleri. Yakımlı der. Kıyın gülleri. Gül bile martak. Gül kapını açar. Hani? Salam ben tomaşaçılar men Zaman Gulçay. Bähtäçiler gatnaşýan hemme jigilerime dostlaryma filmler döwdýär. Häzir orada bagym Türkmenistan halk başçysy Asyr Mehmet Dawood al faqrat diýen türkmen halk aýdym ýerine tepdirýär. Bizi ak ýollary ataran gahrman arkadamyň şol ak ýollardan şan şöhrat ullary alyp barýan arkadaly gahrman Ferdarmyň janlar tag ömürler uzak tutýan tutumly işleri elmidama rawaşdyryp etdi. Assalamu alaikum hormatly halipalar. Men Zaman Gulçaýew, 16 ýaşymda. O mu Zaman? Arma. Parası bildin ha? Ay öykeleğin payı hücü diyenim. Sana aytıp o olan olmama mümkün.
başımdan alınır sen gel Evrem evrem çiğleme çık otun imin dallanır sen Şehir halkı karan vursa mekteller meydanı vursa gel Yer kim gelip kımma dursa kadıl bilen taylanır sen Oğlan üstü ağat bilen üstün meder rakip bilen gel Oynuyor oyun zorlat bilen kaça kaça bellenir sen Canım gıyrat, hanım gıyrat üstündeki sapır Mehmet yer yeri or yeri yer yeri yer yeri yer yeri oh yeri Başım alıp o yellenirden kaça kaça billenirden Bunu da diyorum. Sünküm kıyna. Antap'ta bir kov tarafına. Gözleyenler şu an. Bilyenler. Bu evde gani tuvalime kızarım alıp gelip duruyor. Ana taf uğradı. Ne öyle inim özgününe? Özgünü kavu size kavuarda. Bana öyle diye de. Bahsleşiyor. Şu inimde bir bağ şu inimde la şon tapacak kolyan ne? Gıcak bağ dediniz ya. Gıcak bağ. Ha bokurduğunu Var bir fücücük var da var bilemok tayinli el mesulya şekiniye mi? Tayinlerle 100% la halipa yönü. Birdat bağ şunla da şon yüdeş karacak kolyan ne birdat? Hani düğünde aklatlan çıkartana zeyim can. Ne ama orada? Oradan çıkarıştır diye. Birdat bağ diye del. Ödün gitarra çalyan mı? Gıcak çalyan, blok çalyan, dutar çalyan. Varyan. Tuveleme, tuveleme. Bilir ya boştan da yönü. Yo. Ödün kovala bilyan sen. Bilyan ne şonu? Bunlar toyların tavır bunu çağıranım tapılar dinlerlerim. Öyle bir hasleşik yağdayın nedir var görüyen de bileyim. 17 yaşında mı görüpedin? 16 yaşında. 16 yaş. Ya 12 9 yaş 8 yaşlarım görüyen hani ayıp duranlarını. Tetim üt kapıyor da bu hali. Oo, tetimden ütken var. Aman Allah, sen yöne bey değilse var neme kıynanıp bir de ruhtan düşmesen boş dersen sağdan ne olan sen o sen bey kalipan ne sen? Sen alıp çıkmalı o neyim? Alıp çıkaram bal. Kâkâyinin kâfâgunin aşıra verek diyen. Birdat diyesin ele korpa ha? Yüreğim dünk dünk da oradan atayım şu ayağım titrep bara. Ali palanga un. Bezim zan. Suca vereyim. Tutuşten ön tutyan çınımay deyin. Halipaları çırtama gün bolya di kıyarlar. Ten tutuşayım zan. Şöyle olan hügüs bağdan esin oldum yani angen naşonay. Burkustan sağa doğru çalıbiliye.
Duran Halipa näme diýen agam? Bak men sen dinlejek, sen geçen gedek sen ödüň näme etdiň däni? Pehliwanjan sen aýtdyň pikirin Geçen gowy da gedek- aýdymlara gowy düşünýän. Geçen gedek aýtdym. Bu gedek pikirim aýdy bilýänler, inime onlara injikler dara, gynanrasym bilen noktara. Dola taýyn dälsen, inimjan. Özüňe maňansın. Sebäbi özüňden gördüň aýan şahaşykdan näme diýenni. Ýerine düşde gepem ýok, gurrunam ýok da durança. Çekeleşere de zat ýok. Olara da ýeňil, bize de ýeňil bilýänmi? Siz ödara pikirarsanız Murat Mollaýew dinleýeli, Murat. Hawala şey dip bar. Hawa azık bölmesek baratsın. May verdi ýara, may verdi ýara. Madem may ver, menem şu at üstüme o. Sesinde jigim yokma baray. Yokum ba, bir kuştan sadır oluyor, çalı bilýär. Baray, kovala bilýär. Allah'tan. Ganyna bamyň sunwatlaým. Sesim ütkä dedin ha. Ütgän wagty şu wagt. Şu wagtlar sesine ütkäler 16-17 ýaş bir pikirjikliňe ütgän wagty. Häzir emin agdalan berjek bahalarym ütgärdir ýani esasy zat. Sen sunwatdy maksadyny ütgetmeler edil babaň ýaly ulakan ýol goýmaly bolan bir. Sen var näme ruhdan düşmänlersiň, sen geçden geçmesen. Sen babaň milyondan bir diýilýänler. Sen bayramam doğanыңdan sen. Bayram. Kim bayram? Bayram değil mi? Bayram berdi. Bayram berdi. Bayram geldi Davut. Awa. Daim. Daim mı ha? Doğanыңdan ha? Daim. Şöyle Indi Halipaýan bir zat bar dedi. Bir zat göze sen garnyş tansyň göze ýaşa. Yok garny. Ya diýjek bolýanym ol daýy bolsa men bilen deňrek da olaram oğlana maydım ya oğlum bağışı doğru aýtdylar. Halipala senne ba ganyňda da ba özüň eýem kuwwetsiňem ba ýöne hakykatdan taýyn däljigim. Ýöne şu gepleşiň başynda da aýdypdyk da şu ýer üstünlügiň başlangyjy bolsun. Ýöne edil şonça saat gural, ondan soň men pikirimçe ýene de birje neme berseňiz oglana. Yo geçen gedek şey diýdik ya. Geçen gedek azyk pikirimiz başga dowan men haýyş etdim halipalar alay. Şol oglan diýdim bir halipa nesli adamçylyk bolýarlar diýdim da birinji gedek aýdym saýlama, aýdym saýlap ýalňyş biler diýdim. Ýaman kynat. Ýöne sen erkek oglan mert durup kabul etdin inim. Sen tek taýyn däl. Galanım ne? Dolan Saparova, Maralurdinova. Mene pikirim aýtdym o agam. Sebä geçen gedek men haýşym üçin ýeşirdiňiz da. Mene geçen taparda akydan gowy aýtdy bu gedek. Ýerine ýetireni. Geçen tapar hat birada gowşagrak gördük da. Pelwan Halipaň diýen bolsa dogurdur. Belliklerini özüňde belläp goý. Maralalipa men Pelwan planat diýip diýmedenim. Yo belliklerini diýen. Belliklerini diýen. Şonu belläp goý özüňde diýen. Men üstümatma diýär da Pelwan Hamrat. Men üstünamak men bıçağa diýen. Belläp Men goý şeýle özüňde. düşündüm. Başla. Sen elmedam ters düşünýäňdi. Öğrenci näme diýen agam? Menem Pelwanyň pikir bilen dalalaşýan. Men näder näme diýen? Menem Duran Saparsyň gowunyň sapar diýip biljek gal.
Ona diýiljek geldi. Geçene gedek şans berildi. Dan. Ramazan tenini vara. Belki innikiyle sen sesin dadın belki vara bir bişer. Ya da ulun yarış bolup biler şeyin soňa şumatlara menadyr. Yo, hatta häzir kiýaşda aýtmasa gowy, Halipajan. Bir kil aýtmasa oglunna öz sesini alaýarak edip bädir bul bara sesim açylsa ýokarrakdan hem goýgylar gerek bolsa. Bul boş däl ýanky diýişim ýaly. Sen ýöne jigin birazcık taýin näle şu wagtda. Ýanky pählewan diýýäli mert kabul etdiňim bara. Men pikirimçe var, nikah geçmedi. Geçende de inni bundan aňyrda neme göremäkdir aýjym. Bundan aňyrda ýeňiňi bolarsyň diýip biljek geldi. Geçen geldim şey. Bolýa ýok, men ýene bir tan aýdym aýtjak diýsen. No zorlukly geçenler bola kıyın var ýaňy görýän gowy diýip alyp döwü aýdýalar bolmar el şarp durandyr bary. Hiç gil mesele ýokdar. Uğradyk görýär. Sen şu wagt zor aýakdan geçirjek bolýarsar, adamlar hem dogry düşünürler. Esasy ýöne adamlar hem dogry düşünür, sen dogry düşünýär. Bizden göňül kine etmejigim. Awa. Senin pikiriňizçe? Gelen netijaňiz? Men şuna geçmedi diýen. Yok diýär. Nimeme işlen okmay men sesim maňryk. Esletim gelmedi şondan yani. Yok diýär. Yok işte gelmedi. Geçti de men bilýän ýöne. Ha? Men geçmedi diýen bol senim yok diýenmi diýeňde. Yok. Geçmedi bolany bolýarmy? Yok diýär. Yok diýär. Maral dur diýär. Iki yok bana men sesim berde rol oynamaýar. Ýöne men haladım aýtışyna. Bir hilçek öz boluşly. Gel onu fin şun geçirelim maral. Ýol, sen her kime pikirini aýtýar berde. Ol Şuat. sen beýdiýdiň menem Halipa. beýdiýjek diýip o çağa gurun edilen ak berde ýöne. Siz şu tapar öz pikiriňize galýaňyz. Awa. Ena o gördüm aýtışyny. Bir hilçek öz boluşly. Bizim bir görüm zatdyň taýin näle Ýerine ýetirjiliğine ýalňyşlyk ýok. Ýarşlyk däl. Ýerine ýetirjiliğine ýalňyşlyk. Ol dogrudur ýarşlyk. Sen 3-nji tapgyrdy. Ýarşyk oglanyň senden güýçli, onu aýdaýar. Ýöne ýaňy ýerine ýetireňde süýjüden bir hilçek. Hawa. Bawasyň ýolla, süýjü ýolla. Gowjalyan ýerlerim bar da bar entek birazcık biçmedi. Näil gowjalyan ýerler bar? Aýny ýaňy öýdi bir bokurda şoňa babasyň aýdyna bara. Men aýdym däl ýaňy olar edindir. Ýöne bilýän men gowy düşünýänleri bar da boş däl. Enim sen üçin şu başka duygular ýaşap otyrynda berde. Bular başka duyguda otyrda ýöne şularam Bular başka duyguda da, bir de sen duyguňda inimjan şu var. Yok, inim men diýjek bolýarym, äger çykylýar astaýyn. Bir saat sen gurrun diýjegim. Şoň üçin sen öňkü edil baratsan ýa eden haýysyny öňkü sapar gözüne tutdular, öňkü sapar daat etdiler da. Şeylerikde iki var hatap bilen sebätejigi mektap bilen dowam etip bilendik. Senin üçin müň dermeýäriň bu ýylky mevsimi Bolýar.
hiç halipalar bilen duşanma da buysan ya. Bak şeydayda cancigim. Yo, doğru aytgan. Şeydayda yüreğimiz üzürla cancigim. Haqiqi görün halipalar bilen duşanma buysan ya. Şeydayda, şeydayda. Bir gider bir qalar diye. Şeydayda helenmer. Qiyyn ýagdaý talyp oturyp üzürlo cancigim. Sen näme qiyynlanýan bolsaň bize de şolar ýal qiyynlanýar, soňdan aýşym. Ýok diýesimiz gelen ok. Soň şin geçen gezek saňa näme berdik, lay dogry düşün. Şunya halipa şunya. Şeyde bir yüzün aç o cancigim. Aç yüzünü. Ine sapakla hemmeden sen üçün. Iyam yıllar. Gowdur, enime dogumludur. Berekella. Ören bu sapakla finallı müngden bir bolsa kim? Şoňa da şey çarplar ödeme mazeret. Öyleme. Geçen şeyle bir ulu söz vardır. Köp ösüşlük bir zadyň gutoran ýerinden maşlaýandyr diýe. Şonu unutma jigim. Şeyle bir gow aýdym, ataň pagerin gow aýdymma. Edi Türkmenistan ata vatanım, gurban olsun sana bu canım tenim. Sen adına sınap getiren günüm, al bu şirin canım beryan vatanım diyara. Ana diyecek kolyanım, esasat vatana hizmet et. Esası öz sunwatını sen şu at görközdün, hemmesi dinledi. Jigimcan, hiç yeli qiyynana razat yoktur Jigimcan. Haqiqi. Sizin halifalaryňyň ýüreğine ýyldız boldan, boldy maňa başlat. Wah, sen Enefer. Dağ başında boy köp oturma. Yel ey can bibi. Ey aç ocağı vakıs varına soğal ey can bibi. Ey aç ocağı gel kız varına soğal ey can bibi. Şu yatsı şeydayları. Ay bibi can bibi. Ay Senim müngden biri Sağol yaley can bibi. Sağolunum. İnimize sapaklar. Sağolunum. Üsürlük. Sen bizim behseşimi bededin. Allah can. Elmi damada Türkmen toylamızdan ulu bayramçılıklarımızda sahnamızdan bedep gelmek nesip etsin. Entek üstünlükler önümüzde. Nesip oldu. Bu yöneten bir ruhi, golluğun hükmüne kabul et. Bolem? Yaratık mana? Yarana zamaza. Nesip oldu. Bir Bagtly eýýamyzyň Bagtyar kärhanasy bolan Eýýam grupda mehmançylykda. Bular näme edýär diýen sora bermeliler. Bular nädip edýär diýen sora goýmaly. Yuqur dereceli injenerler 100 götürüm yıl, 15 yıllık tecrübe, 5 yıllık kepil, satıştan soňky hizmet, daşary ýurtlar önümçilerini deňeştireninde yuqur yıl we amatly baha, ondan soň islemine göre dizayn. Bular bari Eýýam grupda. Bularyň işleri Eýýama çeli ýaşaşak. Tekçe uğumlary yeňil, orta, agyr ýükler üçin. Ondan daşarym ammarda goýulan tekçelerim bardyr. Teknik kapılar, yangın üçün çıkalgalar, giriş ve çıkış kapılar üçün kapıları dinden açıkta tüssen isnarından kapılarını öldür açılıyor ama. Oradaki metal kapıları, giyim üçün, resmi namalar üçün, materyaller üçün, bukulmak diyen çağa çıkınca bukullardan var ha. Durlu görünüş kapılar vardı. Elektrik şiitler, aman dine bir daşını değil, hatta içine çelim vurnak beriyerler, öldür katı enerji işine olurlar. Transformatör üçün KTP'nler, ama men görýän adını tutuyorum, abbalar olsa şu işin başını tutup 100 götürüm hiline kepil etken ütköş topardı. Eýýam grup hille eýýamlar üçin.
Ine mehman tomoşaçylar, şunun bilen müňden bir şow bähtäşimizin ikinji tapgyry tamam boldy. Ýöne bizden daşlaşmaň, entek öňümizde tapgyr has gyzykly, has çekileşikli bolar, şertleri mütkar. Mehman halipalar pursatdan peýdalanyp ähli toparmyzyň adyndan şuňky müňden biri gepleşigimiziň bu sanada emin adalyk edeniň üçin umuman bütün tapgyry adalatly çözüp bereniň üçin minnetdarlyk bildirýär. Däp bolup gelişýärler. Aslynda biz gepleşiň ahyryny emin adalamyzyň arzuwlary bilen jemleýärdik. Ýöne bu gedek hormatly mehman hökmünde Murat Mollaýew tapgyryň jemleýiji sözün berýär. Başsyna. Çağalan söýgüsi gaty başga zat. Owa her yere baranda çağajyklar ılgap çykýar. Şu içinden maşallah diýende. Onuň iň bolmanda şolaň başyny sypaýan. Sebebi biziň gelejegimiz. Biz hemmemiz işlemizde de çağalymyz üçin işleýär. Owa hemme enatalarym şolary çağalar ustak uğradarlaryny owa öz gelejekleri üçin yani şolaryň arzuwlaryny kül etmejek bolup, şolaryň arzuwlaryny hassa bir ýerine ýetirjek bolup, has ihlas edýärler da. Şoň üçin ilki bilen şolar ýaly çağalary taýarlayan enatalara sag bolsun aýdasym gelýär. Terbiýe berýän enatalara owa başardyk bolsun diýesim gelýär. Sebebi şu arzuwlarynyň köýdürmän öz owa arzuwlaryna tarap ýene de bir goltgy berýärlikler üçin galy berse de ýanky belek geçişmýäli owa müňden biri gepleşigine ilki bilen şun ilkinji tapar gatnaşatyn owa çağırlyklar üçin aýratyn sag bolsun aýdýan owa menem görüp begendim Perwanjan Halipa Maral Durdiýewa Dewran Halipa Perwan Ýazan ähli operatorlar guramaçylykly işleriňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Owa berekellah ýagşy productionda köp sag bolsun aýdýan. Owa ýöne häzir inniki näme şertlerine has o çylşyrymly we has bir kıyın bolarmy kadýana ýöne näçe kıyın bollygyça şonça da gyzykly bolýandyr. Owa ýöne şol bähtäşiň maksadyny ýitirmäň inşallah sportatdan peýdalanyp alhamdulillah ilk bilen musulman bolanymyzy türkmen bolup doglanymyzy owa şular ýaly ýurdy, şular ýaly ömrü peş geçiren gahrman arkadamyza çäksiz alkışlar bolsun. Owa arkadagly serdarmyzyň başy dik bolsun. Her bir tutýan tutumly işleri el madama rowaç bolsun. Rowaç mendili dowam bolsun. Awal hem aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Ýene bir sapar awa bize tomaşa edýän tomaşaçylar da bizden daşlaşmaň diýesim gelýär. Entek hakykatdan hem çekileşikli kıyın şertleri öňümizde Dewran Saparow gözleşdirýär. Şu adam aňsatdan näjigim diýen duýguny görýän. Gayrat edin, sinem işin aňsatdan. Bähtäşim ikinji tapgyr gynansak-da jemlenni, üçünji tapgyry has başga bolar. Ýene bir tapaýdas, has başga bolar inşallah. Ine şunun bilen müňden bir bähtäşiginiň ikinji tapgyry tamam boldy. Gül watanymyzda, milli liderimiz gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarmynyň saýasyna bagtly çağalaryň gülküsetleri elmydama ýaňlanyp dursun. Şeýle gowunlarda görüşmek hemmäňize netiýesin. Hoş sag bolun.